Türkmen bedewinin milli bayram münasibeti geçirilen şeýle çäre, türkmen atlarynyň şöhratyna bagşlanan bayramçyk çäreleriniň biridir. Iň oňa diýişler, hal eserini döretmek, dirgärçilik eseri, iň oňa surat we heýkel eseri, şeýle hem neşir önümleri, fotosurat we teleoperatorçylyk işi diýen uğurlar boýunça taýlanmalyny. Beýleşigiň baş maksady türkmen halkynyň durmuşyny owadan akylly we duýgur bedewleriň eýleýän orny görkezmekden hemde olar degişli hünär uğurlar boýunça öz ekinleri bilen dörejilikli wagt we wagt etmekden ibaretdir. Ahaldaki bedewinin gaýtalanmajak keşfi, häsiýeti, duýgurlugy we täsin zihini eserleriň awtorlaryny şahirany mazmuny hende pekide güýç guwaty beslenen dürli keşpler döretmäge ruhlandyrdy. Bedewin keşfi ýurdumyzyň dörejilik işgärleriniň eserlerini ulorny ile her ýyl bu mazmunnaky ýüllerçe işlerden iň gowlar saýlanýanyp baýraklary münasip bolýar. Berkarar döwletiniň täze ýamynyň galkynjy döwründe hakyky ýokary göterilişi başdan geçiren ýurdumyzyň atçylygynyň ösdürülmegini höwetlendirmek, bedewleriň şöhratyny artdyrmak maksady bilen gahrman arkadamy tarapyndan başı başlanan işler netijesinde her ýyl bir näçe ajaýyp çäreleriň geçirilmegi ýola goýuldy. Adrowaýat öwrülen bedewleriň iň naýbaşsyny saýlama uğruna geçirilen beýleşik, diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem tutuş adamzadyň bahasyz gymmatlygyna öwrülen diňsiz taýsy bedewleriň gözelliginiň öz bolşul gözden geçirilişine öwrülip, bu urdaky çäreleriň hataryny aýratyn orna eder. Gahrman arkadamyň ýola goýan asyrly başlangyçlaryny häzirki döwürde üstünlükli dowam edýän hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başyryna biz täze ýanda ajaýyp behişli bedewlerimiziň hiç öçmejek şöhratyny täze belentlikleri galdyrýar. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli şunuň ýaly dörejilik beýleşigini geçirmäge döredilýän mümkinçilikler we şertler üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözleri beýan edildi.